Atam men gamlanan görenne. Hey oğul. Bir dünya sana kuyruk tutturmaz. O sen ölenin ağlanın bile ne bir işi olmaz. Çarık pelek çarıkını şo aylarda ötüyor. Bir dünyanın ağına arasına düşünüp yaşamak her kime başartmaya. Kısmatına kail olup yaşa derdi bakır. Havva. Ata dünyası oğlu günözlük deyip yöne yaraytmanırlar. Yine de atam hemişe henlenirdi. Bu sehra aydım naydardı. Olaydım men ağımda. Sehra aydım. Assalamu alaikum ata. Wa aleykümselam. Aşır geldin mi? Gelenlerin gidiversek neydi? Aşırcan? Näme beýle gyssanýaň? Belki çay içeriz bir käfe. Yo ata eglenmäli. Yol doktor batmamın ha gün gyzyp başlar. Gullaga da ala dediýändir. Yer bolýar. Aho, aşırcan. Näme beýle gyssanýaň? Ýoşrak surakry. Bugün mallarçylyk toplumuna teleýalimden habarçylar geljek. Ana şo ýerde de sizilen söhbetleşip gurunjak bolýarlar. Gullaga şon sizden haýyş etdi. Gullu men gepläp bilmeýän bilýär ahry. Biz bir ýumşaglan ataga. Gullaga aýdanyna. Ya aşırcan, men bir mal bakýan ýaýmasam başga näme diýip? Gürläp bilmänirsen olun gowdala ho. Gullaga sizi gürletjek üçin ho. Geçen gidegem gürledim bolýar. O bir şor boldy diýär ho. Aşyrjan bu zatlar gürläp görmesem kyn ho. Hormatly prezidentimiň tagallalary bilen baýlar gatnaşyklary ähli urlar boýunça telekeçilik ötürmek arkaly ykdysadyýetin netijeleri ýoklanýar. Ýurdumynyň eňi ýaş buğda bolan telekeçilik urumly ötürmäge, kämilleşdirmäge mühim orun berilýär. Sebäbi bu buğdagyň bolnajaý ötürmegi önüm öňürüşiniň düýüpli ýokarlanmagyna, haritlaň hiliniň gowlanmagyna netijede bolsa, ýurdumyzda bazar bolçylygynyň döremegine getirýär. Berekella gyýdym. İşle berin. Gullaga salamu alaikum. Wa aleykümselam. Atagany getirendir. Çağıraýynmy? Yok, ödüm barzak. Bolýa. Gullaga biz beýleki bölümlere de barsak bolýarmy? Arkaýyn bar berin. Diýmek biz gaýdam zok, ýeni işleýär. Bor işler. Beýler eşdiňizmi teleýaýlymdan adamlar getirdiler bilen. Şunu sağım şowy bolýar. O şunu alasy köp süýtlerdi. Bedireler gurallanlar. Dur. Berkalagan görmedinmi? Ben on şäher alyp gitmeli. Sen ýagdy diýdiler. Berkala Çakalga tarap gitdimi? Bolýa ýöräber. Öleme gulli, ul hozalığın var. Sawwalatı. Ozoluk uludur. İşem yetikmiň. Dogrusu atı seni göreýin diýip çağırdım. Maslahat var. Aýdy ber gulli, dinleýän. Men muny saňa öňürätden diýin diýip. Benim atı bütün ömrüňi mal ýerine geçiren adam. Her bir adam senden görelýär. Senem meni ýaly näme? Şular ýaly ulu hozoluk açaýdan bolmaýarmy? Oğlum var, agtyň var. Bir işte men saňa kömek ederin atı. Gulli. Sen tuweleme oğlunyň malyny daşyna. Men oğlum bolsa şäherde işleýär. Ötkärinem gowarýar. Aýon soň meniň o sen işiň taşlady owa geldi bilmen ahry. Dogrudur atı. Dogru düşünýär. Bor gulli. Ýolagçy ýoly ýaşy diýipdirler. Iýberen loňuçynyň köp sawal. Ýöne men diýenim bardy goýnun unaty. Aşyr alamaýdar seni. Tamam otur. Bolýar. Toýda görüşeli. Habarlaşyp duraly. Sawol.
Bolya sağ oturun. Sağ görüşelim. Sağ ol. Assalamu alaykum mulla. Aleykümselam. Oğlan oynağı der, çobanın oyna değil yani. Ular näme? Ular örmediler. Her bir yere çıkıp gittiler. Biz olsa şu çopan tayağımız bilen entegem şu türüyümüydün na. Oğlu olan altın tabaktan aşçer deyiptirler. Hanolar, nerede? Aho berkeli. Sen bir değirenmeli ahri. Tuğulümü körpaktığın yanında ahri. Vah, ben körpağıtığım yanımdalı. Yönümün beylik sağlamınım yanında olmağını isteyenle. Olun ova gelip yaşamakları için ulu tağalla ediyen. Berkel ağa, muňa da şükür edin. 12 ýaşdan köpsi şäherde bolmany gowurýarlar. Görpäňi şähere gidip şo ýerde gazy şonda näme derdiňiz? Ağından hayret. Onda ne ödün gidip şehirde yaşayan o? Men owada bolmany gowurýan Berkel ağa. Gelinime owany gowurýar. Häzir garrenetine seredýär. Gelinine mi ovan kütüye diýsene. Ay, aşır ketçi. Sen oldu ayalın diyeni bilen mol versene. Yok berkeli. Akıllı maşgala olsa enesine de sereder. Yollaşına da. Şonni sen atağı. Berkel ağa, tuwelemesiz köplük ahirin. Anha agtyklaň baryn daşyňy işerseňiz, ana şonu öýün gowhama artar. Berkel ağa şondan soň näçeňiz bilmän oturardyňyz. Size de bir ýaşda asuda durmuş gerekdir. Anha birden agtyklaň bar ata diýip gyrşyp gelerler welin. Nire awrunjaňyzy bilmersiňiz. Şonda näme dersiňiz? Goşdan oba gaýdyp bilmän ursaňyz. Bay oğlan guruldu. Näminni sen bilen adamlar bilmeýändir öýdänmi? Sen owdu gurulman otur. Sen ullar bilen ähil gurulşmöllüğünü öwrenmäňsin. Ullar gurulanda lal bolup oturarlar. Ştaýda gülür ýaly näme bar? Men sen şu boluşuňy ataňa da duýdurar. Berkel ağa gerek däl. Inni gurule diýseňiz gurulemen. Ay berkeli. O halmagalyň ayetip kol. İşimizde sen hemişe paýhasly. Gahar gadamyň ilmida ama yanında. Onu yol bile bolsunlar. Sürücü diýeniň bir ýoly bile bolmaly. Batır, sen häzir meň bilen çykmaly bolsaň. Çıkmalı orada çıkayır. Hadi gel ayağa gel la. Batır, sen näme gamryn? Kakam gelecek deyip gelmedi. Meňe kakam geldi. Meňem kakam geldi. Sizin kakamız gelýär, men kowata her gedek gelmeýär. Batır, çıkmaly wagtyň bol. Alo. Ha Cemal bardyňmy? Bolya bor. Aýdan. İşe geldim. Bolya. Häzir yerimde boljak. Kim ol? Berdi. Alo. Ho berde men geley. Sen düň hatawatlary taýýarlygyn maňa. Bolya. Alo. Cemal, ýarşy başladymy? Wagt ýetişem okda. Hawa başlady. Sen bir gelle, men maslahata gyssanýany bilýäňe. Meňe görmäne ýüregime dene gosaňa garaşy. Bilýäňmi näme? Menim şu maslahaty gatnaşmaly etdiler. Onda Batyrjan näme der? Gelýän çak oňa sereder ýaly adam tapmaly bolýar. Nada? Bolmasa bika daýda bile gurlaşaýynmy? Wagt bilmedim ne. Bir daha etmeli. Galan zatlar bardy, öýe baran soň gurlaşýar. Bolýa Cemal. Salam. Salam Selva taýymna. Nazar, geli 5-nji ýanyna gysaly gelmeň soraya. Hanoň ýanyna ýaňy mihmanlary bada. Mihmanlar gittiler, ýöne geli 5-nji makala serediň diýdi. Bolýa.
Alın, okan tanışın. Batın boljak yarışa taýarlyk görmeli. Şunu bilip koyun. Yarışlarda turgönler görelleri çıkış etmeli. Bu işin jogapkärligine düşünmeli. Turgönler bilen özüňiz gurlaşyň. Geljek yarışlara taýin bolsunlar. Bolýa, bo. Men aýdanym bilen bolun. Aman men ýanyma gel. Batyr, sen näme üçin garşylaşyň urgularyny içirýäň? Näme üçin goranmadyň? Aylagy, men gorannym. Ýok, goranmadyň. Bu ýeň senki bolmaly. Düşünýäňmi? Senki bolmaly. Näme boldy saňa? Salam eylik. Salam, gelin gany. Geliňiz gowy boldy. Geçin, oturuň. Batyr, şunçadan zähmetimizi puja çykardyň. Näme boldy? Onu Batyryň öýünden soraýyn. O men ynammy öýdemedi. Näme bolýandan bilip bilemok. Öýe baransaň ogluňyz bilen gürleşiň. Entek öňümizde ýene-de ýaşly bar. Bize bolsa Batyryň näme üçin ýaşly öýünü ýitirýänini bilmegimiz gerek. Aylagy, siz çagyrýarlar. Häzir bardym. Meni başla. Näme boldy oglum? İştadım bolan ogaçy. Onda näme üçin tälimçiň senden nägile bolýar? Ne bileyin bilmedim de. Dur oglum, nire barýar? Batyrjan oglum, näme bolýar saňa? Ece, kakam ne üçün gelmeye? Oň iş çykdy oglum. Hemişe şey diye, kakam men çıksın görmäge de gelmeye. İşinden oşata hökman gelir oglum. Ece men hakykatan gaçdaşym men bilýärdim. Kakama gahar etip beňildim. Sen kakan ýagdaýyna düşünmeli oglum. Ol işinden oşa bilenýärler. Ýoksa hey sen çykyşyň görmäne gelmedimi? Cemal, eýgilik mi näme boldy? Sen näme gelmedin? Özüň geljek diýdiňe. Saňa garaşdym. Bilýän oglum, men hemmesinden habarym bar. Yarışda ýeňiliniňem bilýän. Oň üçin müzdirip durmak näme gerek? Innikinde ýeňersiň. Ana oglum. An bolňan wagt ýok, Cemal. Durmala. Gysanalyň. Ýür hany. Batyr, gel oglum aşağı düş. Gelliyen. Batyr, oglum. Betesen endi. Oyunçu utulanyny bilse ýaxşy. Yarışda ýeňildim diýip, beýdip ejidläp bolmada. Nadar? Ay Nadar. Bolun düşünäýin aşağı. Häzir bir iki daýda geler howlukmaly. Futbol oýunyň başlady. Gel oglum görsen. Öýdemem. Salam Bekada. Älik salam. Gelin, Cemalcan geçin. otursun Şu sağ garaşyp otyrdyk datydy. Wagtynda geleýdiň. Wagt gellikle weli. Cemalcan meni bağışla. O wagt mel bolluk. Toy Bu işi tutjaklar. eyleme. Sen bolmasaň bolmaz diýip durlar da. Siz bar verin. Bar verin. Hawa bidan bar ýat häzir. Bay bo oglum. Bu boluşuňa bolmaýar sen. Ýür düşel aşak. Ejen garaşyp dur. Sen görmän hiç ýaňa gitjek däldiýe. Er tapar şey diýen emmelen kakala gelýär. Diňe men kakam gelmeye. Bilýän oglum. İşim çykdy, dogry düşün. Ýöne de kökman bararyn bolýarmy? Hani öýkelem oglum. Inniki tapar ökman bararyn bolýarmy? Inna tağı geldik. Tanrı alkasın. Devletin arsın. Sağ olun atağa, gerek bolsam jaňa daýyň. Köp sağ ol. Nadar. Batyrjan bir iki daýda alyp gal bilmedi. Bolmasa özüm galaýynna. Ýokla. Ondan ömür gurulmamy. Men häzir jaňa adam taparyn. Atam geldi. Ata geldinmi? Ay men koç oğlum. Batırcan. Gowy ho? Kaka salam aleikum. Wa aleykum salam. Sağlyk mı oğlum? O kaka, sağlyk. Gel geç kaka. Hay Batırcan. Ýörani futbol görýärmi? Ha, sağlyk mı gyýdym? Sağaman otursun olmy. Gowum çağalar. Ata, kakam bilen ejem birek gitjek diýerler. Men goýman adam tapan oklar. Ha, gar ýagdy. Wa aleykum salam. Sağlyk mı? Barar niýen? Barar niýdimi? Eýgilik mi kaka? Eýgilikdirle. Gar ýagdy gelmeseň bolanok diýip jaň edýär. Be,
Oğlum, näme bir yer gidip barýaňyzmy? Howa kaka. Cemal kimit iş tapar bilen gitmeli bolduk. 2 saatdan uçurumuz. Öde bir hil bolduk kaka. Wey, gitmeli bolsa gidivermeli bor oğlum. İşdir de. Batyrjanyňa aladyk netme. Häzir bir käse çay içsem, şäherlik işim bar. Şonu bitirip oba ýörejek. Batyrjanym näme ýanymy alyp gidiverin, bolmaýarmy? Bolýa kaka. Onda biz gidivereli. Bolýa. Sağ oturun. Bolýa, sagamanlar. Sağlıkta görüşelim. Bolýa, ýaş sağ olun. Ovada görüşürüz. Ha, Batyrjan. Hawa oğlum. Häzir bir käse çay içip şähere gidersin. Ata men onu eşim çalsayn. Ha? Hay, özün gowulýansyň oğlum. Bar çalsan çalsay. Hey. Ha? Batyrjan, gelýänmi? Tügelime. Aşşabada tanar ýaly bolmandyr. Owa ýaşy. Tuwelem aşşabat özgörýär. Ony ketizler. Hemmeler aýdy. Hani otur oğlum. Kaka! Häzir barýan? Kaka, aydan bolsaň garşylardım. Duýdansyz geläpsiň-a? Duýdansyz gelip begendiräň idim de. Özüm habar tutaýmasam Kakaň ýatdan çykardym howy. Ýokla kaka. Seni riyatdan çykaryp bolmy. Ýöne işken, ýetişip bolanok. Okumy üstünlükli tamamladım. İşimde de awray gazanasym gelýär. Men yer asty suwlary, neft gazy, gaty magdalary gözleýän, geologiýa bilen meşgul bolýan işim gaty gyzykly kaka. Dogrymy aýtsam, öýüme de mehman. Häzirem iş tapary bilen Balkan welaýatyna barýan. Salam aleykum. Wa aleykum. Sağlyk. Habar gowmy? Howa gowy, tuweleme. Kakaňmy? Howa kakam. Näme daşyna durdyň? İçeri girelingde. Ýör kaka, belki içine gireriz. Ýok oğlum, häzir idimden ulak gelýär. Bolýar. Howluk mazra. Han sen gelibäri. Näil wallahi kaka. Sene geldiň, menem gidip barýan. Hani sen owa dolanmajakmy? Tuweleme mahallymyz köpelýär oğlum. Olary ýe gerek. Kaka men owa barman. Maňa mal gerekde. Men çopon bolasym gelenok kaka. Onsoň ikimiz bu barada öňgürleşdik ahyry. Maňa da dogry düşün. Ony hemçinok man çopon. Owa da başga işler kän ahyry oğlum. Men owa barıp ýaşasym gelenok. Onsoň men diýenim etdiňe senin mallaň satdy aýyr. Munça mal saňa näme gerek? Inniden soň mal saklamak saňa daň sat düşmez. Hey oğlum. O da atlar maňa başartman mı kadiýa? Men bütün ömrüm malyň ýüzüne geçirdim oğlum.
On ýaly bolsa 5 tane mal gapyňda hurşluk üçin saklaýarlar. Galan näme gerek kaka? Özüňe seret, serede bir gysym bolup galypsyň. Din jarş merkezlerine git, saglyňa seret. Any bolup beset. Nämeler diýip oturýarsyň o? Bu mallar atamdan bize galan miras. Biz olar dargytmaly, köpeltmeli oglum, köpeltmeli. Kim üçin köpeltjek kaka? Maňa mal gerek däl. Sen şu datlary düşünmeň gerek kaka. Allah Taala maňa ýene bir ogul beräýmeli eken. Kaka, meňem ýüregim daşdan dä. Maňa da bu zatlar ýeňil düşenok. Men sen marada hem içinde pikir edýän. Sen ýaňda bolup bilmeýänme de gynanýan. Ýer bolýa. Ejem pahir bolan bolsa, Ani dur. Ejem pahir bolan bolsa, maňa düşünert diýjek bolýar. Menem sana düşünerin oglum. Gows kaka öýgül. Biz bilen ýaşa. Men sana seredeýin, gözümüň üstüne ornuňma. Men başga sana näme diýjegimi bilemok. Ýer bolýa. Men sana ýük bolman. Kaka aýdýanyň näme? Bölme meni. Uzatlarım näme? Diýmedigim bolsun. Men özgünümi özüm görürüm oglum. Tuğuleme. Gelin tagayda uç. Gatı gow taýýarlyk görüpsiňiz. Berekella oglanlar, berekella aýlar. Garly, sady gow işläpsiň. Häzir ara kesmedeliň, soň dowam edýär. Sen sorap gelipdirler. Ha, şeýlemi. Onna ara kesmedeliň. Men o toğmat baray. Mene mädir barýan. Batyrjan, Owaty. çalma oglum. Boraty. Gel berik çay içelim. Ata men daşary gaýlan gaýdaýyn. Bolýa, daşa gitmeň oglum. Boraty. Çay içekem sen. Içesim gelenok. Ata, alın hani? 1, 2, 3, 4, 5. Durmuş mesli göz yetim. Göz yetimin çägi ýok. Men elmydam gözledim. Gözlemegiň çägi ýok. Näçe ýol bar, ýoldalar. Beýiklik bar, çuňluk bar. Diýýärler sen gözleýän, ýolyň ýerde ahweti. Hani sen bir o baylan qaytmajakmy? Kakan halynyň habar tutsaňa gowurdy. Barasyma öyle atawa. Yine gahar edip koru edip korkyan. Hayt geldi. Şundan ömür görüm ama. Birini garrayas geldi. Ön kakan madyra aýtdy. Atawa sizi men ýanyma kakam ýiberdimi? Ýokla aýdýan näme? Senen tegim kakan tanamansın o. Səhət dostumun bolup görsün görsem, yüreğim ağıya. Şol yöküyödü için ümledip yer. Sonku doğru bir hili. Uğram yoksa. Ona näme bolýar? Näme bolýany bilesin gelse, bark gaýtmaly eken nahu. Maşalama oba öçüp ýaşa 50 temeden ok. Näler düşündürjek bolýar, bolun ok. Kakama da şähere öçüp gelýär diýsem, eden ok, onsoň başym çaşdy. Maňa bu zatlar eşitmek ýeňil düşen ok. Men seň maşala durmuşyň gorşasyn gelen ok. Ýöne şun billik geldim. Kakan uğru yok. Ona göz kulak bolmaly. Sen ho. Kakan ýekoglak. Sen düşünýänmi şunu? Aýdýaňyzy men düşünýän atawa. Ýöne siz näme? Men näme? Sizem obada ýek ahry. Oğlumuz bolsa bärde.
Siz ekelige nähil kanagat edýäňiz. Siz şu towary öz ogluňyza berip gördüňizmi? O näme diýär? Gepim tünmek ýeri hamen maslahatym. Men aýdandan bardy oýlan geldi. Men gideyin. Sağ otur. Batırcan geldi bilen gurrumuzu eşitdinmi? Owa eşitdim. Ine, munyun bolmandyr oğlum. Sana entek ullun gurrun dinlerden iyir. Bu zatlara sen entek ağ getirilmez mi oğlum? Ha, näme durdun oğlum? Ata, men seni hiç rahat yaka koymarım. Gaty kysmata sakla. Soň uçurup koýar bolýarmy? Uçuran. Ata, men sana bir zat aýtmaly. Aýt. Barmysyn seni aýt. Sen hiç kaçan oğlumuzun isleğine karşı gitmeyeceksin. Söz ver. Sen nämeler aýdyp dursun Nartaç? Men haçan oglumyzyň ýa-da sen isleňize garşy gitdim. Men siz üçin bar zada taýyn. Sen onu bilýän ahry. Adam yaşa diýen söýüdür. Bizim söýgüýmiz şeýle çum bolansa. Men sen bilen nirde yaşamalam bolsa razy boldum. Ýöne bizim durmuşmaz başgaça da bolup bilerdi. Ata, bizim ikimizem ýokara kujahy bile oturduk. Onsoň sen maňa düşünýäsiň. Biz oglumyzyň erkini elinden almaly däldir. Sen men baýdanlam kıyın görme. Men diňe oglumyzyň galatasy ne diýen? Han koşuş. Sen näme diýsen şolan bolar. Sana diýen şerek. Ha? Ne diýen? Ata, men kuşlarga görýän. O bu da men ýanymda bolan bolsaň, kuştaklardyň. Hı? Gideli ova oğlum. Häli ulugly görüşdüm. Bilemekki diýerler. Galmal bolýarmy? Biraz garwanalmy? Aşykdyňmy? Buğdaymaga aýetdim gelýär. Bohu, buğdaymak. Han onu buğdaymak ýelýär. Salamu aleykum ýaşyly. Wa aleykum esselam. Sağlykmy oğlum? Ýaşy. Gelin geçin. Ata, sen näme üçin biz bilen ýaşamaýan? Wah, oğlum. Men koşta malisimle ýaşamaly bolýan. Onsoň towşana dowduk depe diýipdirler. Men oban taşlap gaýdy bilemo, düşünýärmi? Ata, şuň ýarş boldy. Men öz garşydaşymdan ýeňildim. Wey. Bir bolmaýanda däl oğlum. Her kim bilenem bolup biler. Ýarşa kakam geljek diýip gelmedi. Ine bu olup bolmandyr oğlum. Kakan geljek diýip söderen bolsa, onu gelmeli eken. Diňe ejem geldi. Olam orta ýarş gutarýança daşymda garaşdy. Daşynda garaşdy? Ejemden çykyşym görmäň ýüregim çydamaýar diýe. Ha, ana gördüňmi? Garşydaşyňdan alýan urulundan heder edýändir. Ýene ýüregde düzen o, düşünýärmi? Hemmelerin kakalar gelýär. Diňe men kakam gelmeýär. Onsoň kakama kaharet garşydaşymdan ýeňildim. Ene, munyň bolun bolmaýar oğlum. Ýarş näme üçin geçirli? Huzur gaýratyny başarnyň görkezmek üçin geçirli. Anha ertesinden pelwan çykjakmy ýa çykmajakmy? Şu soraga jogap berip bilmeli. Onsoň orta çykdyňmy? Bar aladan goýup garşydaşyň bilen bolmaly. Ata,
Inni yanlışım qaytalamarın. Onha men ömrüme çoponçuluk edýän. Mahallamyň diline düşünýän. Olar hor saklamak bolmasa bolmaýar oglum. Bir de sen diňe öýdüňi däl, taňa anam bildirýäniň ýüzüň gazar diýän oglum. Maňa bu arada aýlaga da aýtdy. Aýla gaýdan bolsa dogry aýdypdyr. Onha nesip bolsa olalarsyň. Gerçek goç ýigit bolarsyň. Watan gullugyna gidersiň. Watan sen ýaly gerçekler geri oglum. Ata, ina görersiň, men ýarşda üstün çykaryn. Ay berekella. Hani buz gaýmagy. Alo. Ha, aşır senmi? Öýe gelber. Bizden bar ýasadyr. Hawa, öýe gelber. Hay, bizden Batyrjan bilen bar ýasadyr. Ana aşır düşow, bir käse çay içeli. Yok atağa, men gurbana garaşan, yine şähere gitmeli. Ya hey. Sene mudama gyssanma şow, yer bolýa sag ol. Salam eýle atağa. Sağlıklı dursun gelin. Sağlyk şükür. Tamam, fena gowmy how. Salam aleykum ata. An tanşol. Salam. Dostla şowmyň men. Salam. Ata Batyr'ın aýlany aýly. Barın aýlan hani. Ýeri otur gideli. Batır getir gaşlaň. Salam eýle atağa. Sağlıklı gaýdym. Qar ýagny ýerdeka, sürdemi? Aho, kena. Batır gelin beri. Toyu gidiyor. Bor atağa. Eşitýän Batır toyu gidiyor. Awa eşitdim. Ay, çene vurduk dur hani. Batır gowulkan çür. Al oğlum, yenemiz. Noş bolsun. Fena gelmeýik. Batır gel. Maňa ady Serdar. Maňa ady Azim. Maňa adam Yakup. Men bolsa Batır. Ýeri otur baksa diňlemän eýdeli. Ýöre gideli.
Fena gelgin biz size garaşarız. Batırcan geldin mi oğlum? Sağ ol başı. Berekeli. Alo. Ha. Nadar oğlum sen mi? Oğlum oğlum. Biz biraz eglenmeli olduk kaka. Batırcan qoğumu han bir telefonu gürleşeyin. Alo kaka, selamun aleyküm. Gelen lokmay? Ecen bilen gürleş oğlum. Alo. Batırcan balam. Goğum ýagdaýlaň oğlum. Nesip bolsa balam, ýene 2 günden bararys. Batır? Batırcan. Näme boldy? Goýdy. Yeri näme ol oğlum? Yine kundan gelýärsiýer. Ha. 2 günden gelseler näme? Geliversinler. Ataň ýany köpürek bolsun da. Ondan dur ho. Näme boldy? Gaýga diýenne. Getir ýedin aýlap bereň. O men bilen näl, sen bilen gürleşesi gelýär. Cemal bet etsene. Sen onu lääleksire diýäň. Goý kakam ýanyna bolsun hiç tat bolmady. Hani ýöri. Häzir çäre başlaýar. Giýjek almaly. Cemal? Näme bolýar? Bir hili başym aýlanýar. Başym aýlanýar? Howa. Sen otur. Men häzir gelýän. Batır! Sen nerede? Batır! Ey Tanrım! Bu ne ahil böyle oldu? Batırcan! Ay, ne diyemey oğlum? Böyle diyemey öyle. Ata men möjek gördüm. Möjek gördüm? Nerede gördün? Hani o tayda gördüm. Han sen berde dur hani. Ha, doğru. Möjeklerin izi var oğlum. Batırcan, häziriň özüne owa gitmeli. Näçin ata? Biz zärde mehman ol galar diýmedimmi näme? Diýdim oğlum, möjeklerin bärde näme isleýänini düşünüp bilemok. Biz öz goşumyza gitmesek bolmaz oğlum. Ýör hani, goşa barali. Ýör oğlum. Bu möjekler bu ýerlerde näme işläp ýörüne hiç düşünüp bilemok oğlum. Atağı, näme pikir nedýär? Wagşy möjekler barda oýlanýar. Möjekleň emas owada gurrun köpelýär. Ýöne şolary mert haýwanama diýerler. Hawa. Onuň dogry. Olaň mertlik hakynda söz ýokdur. Diňe möjekler özünden öpdi. Özünden güýçli haýwan bilen uruşy bilýän janawardyr. Birden çakmışykda ýeňläýseler, namys edip, garşydaşynyň gözüniň içine seredip ölüp galýarlar. Atağa siz oğlun wagtyňyz möjekleri ile bir çukurda galypsyňyz. Dogrymy şol? Ata,
Sen näme möjekler bilen bir çukurda galdyňmy? Gurun bereň da tağa. Nädip çukurda galdyňyz? Çöl içinde könüden galan yarını kummasan bir gala vardy. O gala barada yaşıllymyz kän urun bererdiler. Biri o harabaçylygyň ýanyna barmaň, arwakçyn madyr diýip gorkulurdylar. Ene bir gezek güýçli ýagşy ýagdy. Şeýle bir ýagşy ýagýar, şeýle bir ýagşy ýagýar. Şemal bilen ýagýan ýagş bütün dünýäni suw etdi. Ay menem näme? Ýagş diňen soň günläýinip galanyň içine geçäýin idimde. Howada magaly garapdy. Ana ondan galan ortasynda boş takırlyk ýerde suw ýoglanyp jarasan ordan etjek. Ayağım batanmam şollu bolýyn. Yer opurlyp aşaklygyna gaýtsam näme? O möjüň şu ýere nädip düşündi? Seni sen aklım hayrandır. Şu gala barada her ilim ışmışlara var ödü. Atağı, mene he şu galanı oruyan ruhum kadip pikir ediyen. Ha, ruh diyene. Hay ne evleyin. Mene şu edek böyle möjük gördüm. Kömek edin! Kim var? Bana kömek edin! Hey! Adam var mı? Kim var bu yerde? Kömek edin! Kömek edin oğlum! Bana kömek edin! Kim var? Ine bar bolan waka. Hay ataňda täsin urumlar kändir batyrjan. O wata gatty täsin otdur. Men muny hiç açan ýadymdan çykarmaryn. Ene goýdum berdaga. Kılığına eýeti beletdir Odun bolýyn. başına barali. Bizem sen bütün tanarsy bolduk. Töwleme gowtlen bar. Ho, batyrjan, gelen oğlum gel oturum. Atı. Ben amaňa da örkezjek diýe. O ýer görüp gaýran alarsyň diýe. Be. Ay pena bir yerlere beletdir oğlum. Bu dağlarda täsin zatlar kändir. Soňu üçin kudret gören isen dağlara bar diýip aýtdyrlar. Vaq bulantlary görmäge gözü beret. Gözüm ýagşyny görtünni de gutar da, yaman emödün görköder. Bir danadan dünýe nirden maslanýar diýip sorapdyrlar. O da iki gözüňden diýip jogap beripdir. Atı, o näme diýildi bolýar? Näme üçin gözüňden başlanmaly? Bir değil oğlum, göz görmeli. Yöne nämen görmeli? Ine sorak. Bu soragyň jogabyny göli Batyrjan sen özüň tapmaly. Gözüň görmeli zady görüp dursa, kulagyň esmeli zady esip dursa, ey oňa ýetesi näme bar? Waq näsini aýdýan? Durmuşda ähli islen zadyň bolaýamy näme? Ynha biri ýagşylyk etseň ýagşylyk diýip düşünýär. Ýene biri tersine. Ýöne bir zat bolup belli. Durmuşda ähli zatlara öz ansabyň bilen garamaly oglum. Sen dogry aýdýan ata çopan. Ýogsa goýun uşuny çorup, nevsine haýdym ýerlerim tapylýar. Ana, şolar ýerlerden gorkmaly. Ahowda kallaşlar. Batyrjany biz wagtyna öňül olçak bolýan olaýmaly. Bir aýdýanlarymyz batyr üçin gaty irak bolmagy mahmal. Ýöne bilip goýsa ýagşydyr. Bu zatlar barada näçe gürlesen gürläp oturmaly. Ýöne hakykat aýtsam, ýagşylyga ýagşylyk bilen jogap bermeli. Yamanlyk ol bir de görkezmesin. Dogrudan sakallaşlar.
Dinle batır, häzir yeni dowlar. Eşdäňmi batır möjek sesini? Owa eşitdim. Bu dağda möjekler köpmü? Elbetde köp. Men sana möjekden köp bolýan dağynam görkezerm. Çynyňmy? Elbetde çynym. Kahraman goşdany zoga gitme diye. Gudaçan möjekler bar diye. Wuf! Beýtme pena. Wuf! Beýtme diýen pena. Oýna diýen batır. Inde git şolly. Men gideýin. Sen masa diýenjiň al. Men erti sana dağlara görkezerm. Bolýa sag bol pena. Giýjäň rahat bolsun. Sag ol. Pena ertir ýüret gelin garaşýan. Sag ol batır giýjäň rahat bolsun. Sag bol sen kim? Alilwan güllerden kalıp durduman, geçen günlerimden yok menne arman. Güllerin iyisinden serhoş basman, sehran diysen ey, elheder aman. Sehram sin madırküm sarın açmana, yer ver köküm uroyun sana. Ata sen näme gaýgylanýaň? Wey Batyrjan, yataň okma oglum. Adam näme? Gaýgysy da heňlenýär. Şahatlanda da heňlenýär. Ata möjek sesler eşdilýär. Olar daşdadyr. Arkaýyn ýetber. Yo ata golaydan eşdilýär. Uğur dağdasan uğurt geler, 2 gözü 4 geler deyip eşitmänmidin oğlum? Uğurtdan gorkan köpek saklar deyipdirler. Sen köpegin kän ahry, özlerim karadan aýtmaz. Näme gorkýan? Ýatyber arkaýyn. Ani durhani? Näme ata? Sen men şu şopon taýagym bardy soratdym. Şopon taýagyny bir goýunçynyň öter, 1000 goýunçynyň öter. Şoponyň aýagynyň ýetmedik ýerine taýagy ýetýänler. Şunu bek belli oglum. Bar ata. A belki bu taýagy seňem göteresiň gelýändir, he? Batyrjan. Göteresime gelýär. Berekellah oğlum. Berekellah. Korkma da yatıver. Senden tamam olur oğlum. Korkama ata. Hani yer bol ya? Yatıver oğlum. Dan atıp var ya. Men mağalar öğre çıkarayım. Aho, Ansel! Oh! Oturuyuna maylanma! Ora tağı! Hayt! He! Haydi! Aynen. He! Ata, selamun aleyküm. Ha, Denazan, turdun mu oğlum? Var hani dostum, turdu. Var atağı. He! Batır, dur, dan attı. Aynen. Sırları öre var ya, görcek diydine. Batır, turun yatma. Akşam kıyılanmayacaklere şu taraftan gelipdirler. Mağallara da demenirler. Hey, neye mi öldürdüler ki? Hey! Aha, yağmur! Ha, neye mi diyorsun? Aynen ahri veri. Hey, Aylan. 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 Hay. Aylan. Hey, geç Aylan. Hey! Ha!
Entek süre çıkmağı hovulukman. Möcek gelipdir. Ayağı idin gördüm. Doğru. Öldürüm şu tögerekte Doğru. Sen berde ol. Özüm aylanar. Ora tağı. Batırcan han geliveri oğlum. Büyüntün möcekler bäriyen gelin olaymasın görülü. Ana, iyiden tədedini görüyen oğlum. İyi de var. Ana da. Han otayda da batı. Görüyen oğlum. Yine bir yerde de var. Bih, hayran alaymalı. Qaytalan yaro. Näme qaytalanýatdy? Geçen asrın ayaklarına türe müyücü ordu tuttu. Ana şonla biz olarım. Bir yerlerde bildiğinçi yetmelilerini düşünürdük. Ata nädip düşünürdüňiz olar möjege? Müyücüğüm olsa düşünürdü oğlum, düşünürdük. Kurt yok değil mi halkasına deyiptirler oğlum. Yadıma düşe. Şu yıl kurak geldi. Üstesine de müyücükler köpülüp mahallemize ulziyan getirdi. Ondan olan karşısını görüşmeli oldu. Kurt değmen oyun basma diyenler oldu oğlum. Durmuşda Kurt'un oyunu başlasa ol yani ki. Bir yaktayı görmek katı ehliyet. Süre giren möcükler bir yada 2 tane mal bilen olmaymayalar. Bir yaktayı süt bilen aylar yani. Anonsan näme mal eyleri olum yoğuna yanmağın alıdısı memnun. Ana şonuna ağlı baylanmak Kurtlara oyun görkezdiler. Öyle korkma saymasın. Yine ayağı. Şu kolayda olmadı. Ana o tarafa var ya. Ana. Gördünüz mü? Keret. At onu. At. Durun atma. Neyem oldu? Neyem Atma dedim mi? Atma. Sana neyem oldu yahu? Düşündür. Seve o möcük yekede. Şu uğrukta on çağlarım hükman bolaymalı. O bizi çağlarından daşıştırmak isteye. Onu ölürsek günahı ağır var. Ata, sen aydiyanın neyemi? O men mağarlanma kırdı. O günahım olmadı kalkısam. Men aytacağımı ayttım. Möcüğü koyuverirsiniz. Ata, sen diyenin bolmol. Şun söyleyip inni biz bu hayvanı koyuvermeli mi? Düşün, o bizden çağlar için aman nileye. Eğer biz hazır o möcüğü atsak, onu bizim hayvanla tapavudumuz neymi? Eğer siz şon tapavudunu bilmeyen olsanız onu atın. Atın varın. Barın atın. Bu arada ata. Onun hemen oğlanları alıp kaydayın. Ata, kendine ene möjegi de on çağlarynam galas edipsin. Hava oğlum. Bir de tavavadan gelen yol yürürlüğünü saklamalıyız. Saat her kimde olmalı. Kudreti uyuşlu dünyanın dörüdönünü hem de zatları birbirine bağlı ediptir. Ondan sonra düğmek kurmaktan ansattır. Ata, o näme diýdiň bolýar? Muňa näil düşünmeli? Entek sen yaş olayan oğlum. Hava alıp gelir. Ana şonu düşünüyorsun. Gör hani. Ata, men eýäm ulannym. Köp zatlaryny bilýän. Berekella oğlum. Dostum bir gut bolsa dağlar elter. Dostum bilir bolsa bağlar elter. Men seni bağada dağda elterin. Ilimden galmy? Arkaýyn ol galmar. Kuş gerek diýseler sapanlar alym. Kurt gerek diýseler kapanlar alym. Bena goşgular aýtýan. Sağ ol Batır. Batır, ina şu görýän dağlanda möcükler ýaşaýar. Olar dağdan dağa aýlanşyp awy diýerler. Olar käbakal bu dağdan o dağa da geçýärler. Kakam olary görýän niýe? Bena, sen bu dağa da geçip gördüňmi? Elbetde gördüm. Bize ýerdim alak gasa. Serit Batır, o görünýän ulak gyzylar bizinki. Biz onları enelerinden ayır saklaýas.
Näçin olar enelerinden aýry saklaýan? Sebäbi olar ul sürüni eýgermeýärler. Batyr serep owdan ullary hayran alaýmaly. Hey! Zatmany ýa-da Hey! Batyr, ina şu dağda taýmaz, lese uşupdyr. Şu gaýdylmasa, ganyma gaşy durup, okatypdyr. Atam maňa rowaýda aýdyp berdi. Ören ul täsin gaýa, beýikligine hayran almaly. Ağam o rowaýatyň suratynam çekdi. Men saňa o suratları hokman görkezem. Batyr, şo görnýän garaş, taýmaz diýen uşy bolmaly. Soğuş rowaýatda ba. Pena! Ho Mehmet ağa. Gel ho bana kömek et. Mallar aytar ali. Bor Mehmet ağa. Batyr şu ýerde otur. Men häzir elýän. Durmuş mesle gözyetim. Gözyetimiň çägi ýok. Men elmydam gözledim. Gözlemegiň çägi ýok. Näçe ýol bar ýoldalar. Beýiklik bar, çoňluk bar. Diýerler sen gözleýän. Ýoluň ýerdaq betin. Korkamak meni iştatdın. Aydın özden korkamak. Doğru sözden korkamak. Gaýta her gün her aýym. Söýýän olar gaýym. Ajdarhany getirin. Men neşin gurkkan. Korkkan ýeke bir zatdan. Korkaklardan korkkan. Men korkamak hiç tatdın. Men korkamak hiç tatdın. Men korkamak hiç tatdın. Batyr! Batyr! Nerdesin Batyr? Men korkamak hiç tatdın. Men korkamak hiç tatdın. Atağı! Batyr gitti! Atağı! Salamu aleyküm. Salam. Cemala Tayvan'ı görüp olmaz mı ka? Çepten ikinci otağı. Sağ olun. Sağ olun. Ala dağalar ýaly zat ýok. Siz basym köpelersiňiz. Cemal. Gowmy ýagdaýlaň? Nazar. Muň beýikdigini. Cemal. Belki Batyrjany kakymyň ýanyna goýarsa?
Nadar, sen aýdýanyň näme? Men bu arada sen bilen öňden gurulşykdym. Düşün Nadar. Çağan erkini elinden alıp bolmada. Cemal, men düşünýän. Bu yerde yekemen radylygym yeterlik değil. Eger Batyrjanyň özü göwnesi näme? Sen şonu näme diýersiň? Bilmedim de Nadar. Bilmedim. Ine görürsiň, Batyrjan garşy bolup durmaz. Men kakym bilenim bu arada gurulşörün. Maňa diňe sen radylygyň gerek Cemal. Muň üçin biziň gowy oýlanmagymyz gerek Nadar. Elbetde oýlanyrys. Bu arada Batyrjanyň öz pikirinden bilersiň. Maňa radylygy gerek. Bilmedim de Nadar. Men sana düşünýän. Ýöne men Batyrjanyň gelejegine mala dedýänni. Sen alat etme. Şuňky bolan şatlykly habardan soň hemme zatlar gülýal bolsa gerek. Bu gülleň owadanlygyny. Gadal güller, elwan güller, owadan güller. Sehda alada derýaly zat ýok. Belki şeýle bolsun. Bolany oglanyň ýagdaýy gowy. Men ýene geler durar. Bolýa. Bolýa sag bolun. Sag bolun. Sagaman marın. Möjegin çağıdırın çaltırak elesine oğuşurmalı. Yoksa o möjekten her rada qarasaymalı. Edağa nene onsun? Oğlanın ýagdaýy gowy mu? Ýaşy sag bolun. Alada derýaly zat ýokla. Ýaşy bolsa gowy da. Hey Tanrym. Geçti bolsun ha. Me. Atağa çağırdyňyzmy? Hawa, mahallyň ýanyna bar. Menim häzir barýan. Bolýa. Dursun gelin. Batyrjan Turnatyň Sehdaň ýanyna bolup bersin. Men mahallyň ýanyna bar gaýtmasam bolmaýar. Çay içmersiňizmi? Ýok, gyýdym. Çaýlap oturmaýyn. Men basym geler. Meni orqama qyşdatdın. Meni orqama qyşdatdın. Vay, Batyrjan näme bolu saňa? Batyrgan aýdyňmy? Hawa batyrgandyr. Hayran alaýmaly. Näme bolsa hakylys. Ene möjegin gudullap görşi innaýan boldy. Men pikirimçe möjekleň gyýkylygy şo çawadan soň başlandy. Möjegin çawa näme daxil bar? Yeni möjek oýda çukur galyp çağılýar. Soň bolsa fil suwy gelip möjegin çağalaryny başga bir çukur atýar. Möjek çağalaryny çukurdan çykaryp bilmeýär, ýanyna da hiç kim goý bermeýär. Ýöne kim bilýär, başgaça bolmagam gatakmaz. Dogry aýdýan Berkeli. Dogry. Başgaça bolmagam gatakmaz. Şeýle bolmagy. Bir näme de bolsa oglanyň çöreği bitineke. Soňrasyny özüni bilmeýän ýatyrka çopolnamy üstünden maraýpdyr. Ýoksa kim bilýär nämeler Sena bol. bular näme getirdiň? Batyra suratlar morgajak. Bolýa, soň derrew öýe bar. Batyr men sana suratlar getirdim. Gel göreli. Ýür gyýdym, men seni ýatyraýyn. Bu suratlar taýma zewrawaýatynyň agam çekdi. Men sana Batyr häzir şu suratlary gara rawaýda edip bereýin. Ýadyňdamy? Bu arda sana dagda edipdim. Owa ýadymda. Sen agyn hakyky suratkeş. Hayran alaýmaly. Taýma zewil kakdy, nama aýtdy. Adamdan gowuny galkynlardy. O segoşlan birine agyr erelendi. Yüzüne şikes etdi. Hiç kim görmez ýaly yüzüni yapıp gezdi. Ol odan çykyp ýaşady. Güllüň bir ýerinde ýagy gelýär diýen habar ýaýrady. Adamlar goňşy kentlere kömek üçin çapar ýolladylar. Özleri orada dağı çekilip kömek araşdylar.
Taym edip köme garışıp durman urşun gamı neydi? Adamları sövüşe çağırdı. Ol göçün ova aylanı, tevil kalktı, nama itti. Arnamızdan gelmeliyim. Kim var bunlar? Anima karşıdır olayım. Olur bilen karpışalayım. Hey, kim var bunlar? Hey, adam var mı berde? Kim var? Hani seslerim kim var buyurdu? Taym edip şu aylap bölüşünü gruptan kaçan Akbay'ın üstünden barıptır. Ve palim, vah vah ey. Derdin emen alay, sana nem oldu? Seni koyup gittiler. Eysem sen bu oğlan qorğusuz olmadın mı nemi? Ağır sevuşlarda kanıma karşı yüz durup, Cene biz bilen dengi girmedin mi nemi? Sevuşlarda kanımın itlerine çeyne işine mi adım? Men sana kardeş diyerin, gamlı günüm sardaş diyerin. Yumruk olup yapışsadım, uyuşlu bilen karpışsadım. Hakta Allah enayet eylese, sana yeni ömür verse, ve palim! Ey asmanlakı kara vurşey! Kert kayalar başını hevurtku tutan, Kadir ulu tanrıra yakın uçan, cümle uşlar sultanı, ey çal karuş! Hakta Allah enayet eylese, bu canavar bir ölmese! Hey, sen ne değil, ölmese! Tanrım, ey canımı kayırmadan, bu canavara ömür ver Tanrım! Ömür ver! Süpersöt, Tanrı'nın kudreti bilen Akbay'dan yetiştiripdir. Taymaz. Basım yağış yağar. Sen yağışa edille. Suundan iç. Derdinden saplanarsın. Taymaz Bey bu kudrete hayran kalıp Akbay'ın aydan ölen olupdur. Süpersöt, büyük gümürde yaş yaktır. Edilip yaxşı suğunu çıktı. Duval derdinden saplanıptır. Ertesi Akbay Taymaz'ın yanına varıptır. Taymaz. Çar taraptan koşun sürünür. Sen olara 3 sapar ok atarsın. Atan oklon boş geçmez. 3 terkerden başına yetersin. Bu yavdayı gören koşun basğa düşüp iyidine dönür. 3 oktan artı atmağın. Taymaz söğüş meydanına tarıp koğuluqtır. Ben size 3 sapar ok atarım. 3 terkerden başına yeter. Olsam bari gümmek gidersiniz. Taymaz hatara duran koşuna tarap yağ çekip 3 sapar ok atıptır. Atılan oktan boş geçmeni. İdil Akbay'ın aydı şial oluptur. Bu yağdaya hayran kalan koşun ehlisi birden Taymaz öge tarap ok atıptırlar. Emma atılan oktan yekecesi de Taymaz öge değmen asmanına yitirim oluptur. Bu kudrata hayran kalan koşun korkup izlerine dönüptürler. Dip Taymaz Bey Akbay bilen kanime karşı durup yurdu koraptırlar.
Ho, Amalcan, yukarırak. Yukarırak basın. Ora sağa. Kenacan, ağır deverek. Yok ata ağırdı. Kena, O ata. hani gel oğlum Merik. Ayrıştır şu yerlerini. Var ata. Kaka salamu aleyküm. Ve aleykümselam. Sağlık mı oğlum? Şükür sağlık. Atağa salam Ha, aleyküm. sağlım, kakao. Oğul Elinin şükür, sağlam. sağaman geldik. Batırcan, oğulhana tamad yer üstünde cepa çeken koynunu rahat tapar deyiptir. Batırcan oğlum, bir nahal eksen yaşın bakıdır. Salamu aleyküm Zahid ağa. Oğullar sağlık kurgulluk budur. Sen oğlum çöreğin bitine keni. Bolsa da çopollarımız seni altında tapayıptırlar. Babamın eşittim. Yöne sen aytman etmen gidivermeyen olmaya. Menin qaytalaman Zahid ağa. İne munin bol ya oğlum. Salamu aleyküm Zahid ağa. Ve aleykümselam. Ağırma orayın o. Ağır onun. Özünde bağırmağında. Sağlık kurgulluk budur. Şükür. Birin mün olsun. Aydanın gelsin. Tağır yalkasın. Atağın aktığı yaksı mı? Hova şükür. Tuğlemen yaxşıla. Emek bot geçti olsun da. Atıda var yan mı? Hova atıda var yan. Olya, olya. Selamun aleyküm. Ve aleykümselam. Salam. Sağlık Salam. kurgulluk mudur? Ana oğlum. Yer. Yer hani. Batırcan. Çölünüm, dağınım öz kanunu vardır. Bir yere gidecek olsam hükman sorum oğlum. Yoksam adaştan iyiliğini tapmarsın. Yine Batırcan, şu bağlarımdan ödüm yetiştirdim. Ne hil qoğuta ayalaptır. Bu bağlar yılın yılına bol hasil ver ya oğlum. Enem öcan çağalarına nem olur? Olar bana değmediler ahirin. O meselen atan bilen bile çödürdü oğlum. Yena tüçün perden timmedattan iridir. Bu insana hayvana kanunu dat. Batırcan, yine möcüğün sana topulup çağalarını koruyacak boşuna sen düşünmen ahiri. Zahid ağa, men sizin oğlunuzu gördüm. Sen onu nerede gördün? Sen onu tanıyamadın. Atam bilen sizin oğlunuz gürleşenini men olan yanınadım. Oğlumun şol gidişi oldu bizden. Zahid ağa, o nemçin gitti. Ay qaharda. Oğlum Aşgabat'a okuğa girdi. Sonra Aşgabat'ta kalıp yaşaydım dedi. Men ona gelle çoponçuluk ettiydim. O da men diyen bir etmedi. Batırcan, men bütün ömrümü maliyetime gezdim. Doğruyum aysam oğlumdan bıdatlara qaraşmanım. Onun mehrem 10 yıl geçti. Olongan sizi göresi gelyenler. Vah, mene maqtızaklam görözüm geliyeli. Oğlumun yanımda olan kim değil. Men size düşünyen. Öz üstüne karşı gidip yaşap olmadı. Menem kakam yarışa gel çıkışım görmen isteyene. Emma ardum amalaşman Nura. Oy ardumla Zahid ağa, amalaştım. Batır'ın kakası geliptir. Çağırıyorlar, yörün baralayım. Kakan geliptir, yür gideli oğlum. Yür. Kaka selamun aleyküm. Salam oğlum. Batırcan, sağlık mı oğlum? Kaka açan gelin. Yan ellim. İnnem iyidime var ya. Gideli. Kaka, ecem nama gelmedi mi? Ecen yaramacak gol ya oğlum. Ondan yeki gelmeli oğlum. Sen koşluğunu alandırın. Gideli oğlum, vaktim yok. Münani. Atam neymet diye gitmeden ön atamı görecektim. Atağın bilen guruluştum oğlum. Hem bunun da atlardan havarım va, hem adatlara ayıp berdi. Sen neden işindirim havarım va. Qalanın öýde guruluşur oğlum, kıssanyan men. Batır, Karış! Biz hoşlaşmadık ha! Batır! Yeni de kussami.
Hava. Oylan yan. Akışım gelýär. Bu kustu durlaya. Akıllı zama, koy zama diýen. Saplaya meni. Ehli geçenlemme. Nadar aylayan. Serede otursam. Şeyle kustudu. Geçen yolun. Görünereken has ayan. Ey Tanrım. Korkuyum özümde. Ocağımın oğdu sen ya. Onu näme çağalar? Men-de bahar bayramı münasibetli diýin çalşmökseminne. Düzmeyip gelmeňizi tapşyrypdym. Öz düşünjäňizi çeper beýan ediň diýipdim. Men ýene bu barada size näme diýipdim? Han ýatlalyň? Owa gelip aýdyber. Men sizin oy pikiriňizi düzmäniň mazmunyna göresim gelýär diýipdiňiz muallim. Berekella, oturay. Howa, diýmek men aýdan zatlamy ýadyňyzdan çykarmansyňyz. Hanany kimden başlaýar? Kim öz ýadan düzmesi barada aýdyp berjek? Men çykyş etjek muallim. Geç Batyr. Berekella. Biz seni üns berip diňleýär. Maşgaly başgalan. Men bu düzmän maşgaly ojagyny mukaddesli barada ýazdım. Bilmeýän zatlamy bolsa atamdan soradym. Berekella. Bilmeýän zatlamydy bilýänlerden hükman sorap durmaly. Diňleýär Batyr, dowam ediber. Atam maňa her zatyň gadar gymmaty hakdy. Ýaşyň geçdigiçe gowy düşünýärsiň diýdi. Şoň üçin öňe öten ojaň odan söndürmän saklap, mähriban adam bolmak biziň her birimiziň borjymyzdyr diýdi. Şonuň üçin persent wagty ata-enesine goýan hormatyndadyr diýip belledim. Berekella, sen dogry belläpsiň. Biz öz enatalarymyza minnetdar bolmalyryz. Sebäbi biz maşgalada kemala gelip, öý ojakda beýnimiz bekap, durmuşda öz ýolumyzy tapýar. Maşgala ojagynyň bagty biziň her birimizde. Biz haçanda giýiňden ýazylan taçak başyna jemlenemizde bagtlydyr. Çünki biz maşgala ojagyny öňü besip, ululup, ak pata alyp, durmuş ýoluna gadam atýar. Nesip bolsa sizem bu hakykata göz ýetirersiňiz. Ýeri siz men baýdanlan arada näme aýdyp bilersiňiz? Batyr! Batyr dur! Batyr! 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 Batyr dur! Batyr, sen ýazan düzmän hemmemize ýarady, berekella. Men düzmän size ýaran üçin begenýän. Golaň üçin sag bolun. Batyr, sen açyklaryň meni hayran galyrdy. Berde hayran galar ýaly näme bar? Batyr biz bilen içki dünýäsyny paýlaşdy. Biz ondan göreli almaly. Sag bol Batyr. Men sen gollaýan. Menem gollaýan. Berekella. Sag bol. Batyr sag bol. Sana üstünlik arzu edýän ýoluň açyk bolsun. Bolýa sag bolun. Men öýe gelelim märi, näçindir owa ýadyma düşýär. O ýerde bolan wakalar men gözüme geldi durdy. Atamyň her bir aýdan sözleri men ýadymda. Hälişin atamyň sesi kulağıma gelip dur. Batyr! Gel oğlum, gel. Şopursat. Töwerem gurşap alan ähli zatlar. Maňa özüni ýatlatýan ýaly. Men özüm ýene-de Edil dağda ýal duydum.
Men öýe gelen madyma ýene de penaň veren suratlaryna seretdim. Pena maňa tebigaty goraýjylaryň ene möjegi ele salyp on çağalarynyň ýanyna eltenliklerini aýtdy. O maňa ene möjegi çağalary bilen bile şuran suratyna moýardy. Men o pursaty gözüme getirýän. Bu şatlykly habar meni begendirdi. Pena dostum maňa garaşýandyr. Täze dağa tun göresi gelýändir. Men oğusu geldi daý bilen urlaşaýyn. Oňa täze dağa bara daýdyn. Goý kakasy bilen urlaşdym. Alo, salam, kim geldi daý? Nazaryň ogly men Batyr atağaň aktygy. Men oğudan geldim, kakaňyzdan gördüm. O size garaşa, siz kaçan oğuğa gitýäňiz? Şonu aýdaýyn diýip jaňatdym. Sag bolun. Inni bolsa men ýarşa taýýarlyk görmeli. Atenedin tanamadık, Tanrı'dın tanamaz dipdirler. Sen bizi asla tanasın gelen oğa. Yok kaka beýle däl. Ýöne men bu zatlar saňa nädip düşündirjegim bilemok. Sen maňa düşündirjegim bolma. Goýsy git. Nirde bolsaň şonda bol. Git şu ýerden. Alo. Ha, gella salamu aleyküm. Bitizmi? Sağlıkmy? Hawa ýagşy. Hani bir owa gidip gelmekdäki hyýalyň ýokmy? Owa gitmeli gella, hökman gitmeli. On wagt aýdylan ýaly. Haçan gitmeli diýseňiz gidibermeli. Onu ertir bile gidibersek nädýär? Bolýanyna habarlaşar. Sag bolun. Sag bolun. Saglyk görüşelim. Ene ýarş wagtam gelip getdi. Men bu pursata köp garaşdym. Bu ýarş men üçin ultinagdy. Andurun, taklanan. Batyr sen garşydaşyň etjek hüjümine taýyn bolmaly. Sen näme taklanýan? Urgulary geçir. Ana boldurmy? Goronna. Emmelerdiň ýeňi şatda gürleýärdiler. Men bolsa, goý kim güýçli bolsa, şola men sinnidim. Men atamyň aýdyşy ýaly, ähli oý pikirim diňe ýarş bilen boldy. Netijede karşıdaşımdan üstün çıktım. Kakamdan çıkışımı yine de görmedi. O yarışa giyeceğe kalıp geldi. Men ona sehelce de kakarlanmadım. Cemal, oğlun Kutlu. Tuvaleme Batyrjan yarıştı yeňici boldy. Gutlayan balacığım. Kaka şu tigir görayınna. Gör oğlum, gör. Atam çıkışımı gören olsa di. Elbette görendir. Yarışlar çeleýälimde görkezilýär ähli oğlum. Atam bana yarışa atlaşıp öz başarjanyny görkezmek düşündirdi. Ataň dogry aýdypdyr da. Ana şoň üçinem yarışda eden yeňici boldum. Inni yarışda yeňiş galanmaň nähil gogdugyny düşünmüň gerek. Hawa kaka, bu ýerde anam gerek. Anam olsa men ne boldy? Berekella oğlum. Men atama yarışda yeňjegim söz berdim. Beren sözümde de tapyldym. Ay tuwelim oğlum. Kaka şu tigirleriň borsam bolýarmy? Hawa bolýar oğlum, geç gör. Cemal, Batyrjan tüs atasynyň ogly bolupdyr. Atam bana kakam hökman yarışa gelip,
meni gollamagyny aýtdy. Oy, ana, şoň üçinem geldim da oglum. Giýjä galyp geldim. Meni ýaşda gollamadym. Ýönünni bu hökmanam däl. O näme üçin hökman nä? Atamam täze agyýaly, ol ýalňyz. Ol agtyklaryny göresi gelýär. Emma ol muny başarmaýar. Men atamyň ýanyna gidip ýaşajak. Sen nämeler diýýäniň bir bilýän oglum? Hawa bilýän. Men jeýle netije geldim. Nadar, bir zat diýdi özüm. Oglum. Eger bu seň özgelen netijem bolsa, men sana ýok diýip bilmen. Nadar, aýdýanyň näme? Cemal, bu oglumyň özgelen netijesi. Men iştat diýemok. Kaka men tigir tursam bolýarmy? Bor oglum, bar. Oşratyr Batyr. Batyr sere sap bol oglum, ýykylaýma. Şunun özüne oba gidelim. Kakımı ırka gidelim. Batyr. Batyr sere sap bol oglum. Dur diýen Batyr. Batyrjan, seni göresimä geler oglum. Ýüregim ysar. Ýüregiň ysyrmajy, men geler durar. Hany, gel gojagma. Mallara gurad eken. Tuğlemi. Gorataň näçe maly bar? Kömek edersiň oglum. Hawa kömek eder. Men oglum zordur. Elbetde kömek eder. Atasynyň ýanyndan aýrylmaz. Arkaýyn olaje atamyň bir aýdanyny gaýtalatmar. Hey! Haydi! Hey! Salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Arma görüň. Atağaň mallarmy? Owu atağaň mallary. Atağaň özü nerede? Atağa bağlanýanlar. Goşdadyr. Hani bir sehadaga da goşda muka. Sehadaga yorunca meýdandadyr. Ben sizi tanydym. Şeýdip owa gelip durun da ho. Degenleriňe. Bolýanmy? Sag bolun. Bolýa sag bolun. Hani ýöre gideli. Berdi. Kim olur? Atağa bilen sehadagyň ogullary. Ha, tanamanyň. Salamu aleyküm kaka. Wa aleykümselam. Geldinmi? Hawa. Geldim kaka. Yer näme aýdarsyň? Men öz ýalňyşymy düşündüm kaka. Gaty ýalňyşypdyr. Men senden ötünç soramaga geldim. Men ýüregimi damada bär dedi kaka. Kimediň bileken baglanmaz.
ul olup gidipdir. Ova, ol olup gitti. Ondan merem näme? 10 yıl geçti. Men günähim geç kaka. Yer öýe gideli. Alelvan güllerden kalap durduman, geçen günlerimden yok menne arman. Güllerin iyisinden serhoş bu asman. Sehranı diysene el keder aman, el keder aman. Yaşıl şemal deyin, kanatlı deyin, gideyin, Sehra gideyin, gün Sehra'nın ayın, fina bir zaman, kocanı dinleyin, ödüm gürlemen, kocanı dinleyin, ödüm gürlemen. Aç kocağı Sehram, boynun çağlıdır, menin ehli bakım sana bağlıdır. Ödümü kıynadım, bollum bir çeni, kit ey kıyratım, giyin Sehrameni, giyin Sehrameni. Yaşıl şemal deyin, kanatlı deyin, gideyin, Sehra gideyin, giyin Sehra'nın ayın, fina bir zaman, kocanı dinleyin, ödüm gürleme, kocanı dinleyin, ödüm gürlemen. Sehram finmadır küm, sarın açmana, yer vermenem köküm, urayın sana. Sehram dinmadır küm, sarın açmana, yer vermenem köküm, urayın sana. Yer vermenem köküm, urayın sana, urayın sana.